Mälim bolşal taryhyň dowamyna gelin ýyllaryň gözelligi, olaryň dünýä nutkuluk edebi, şahyrlaryň, bagşlaryň we suratkeşleriň ülsüni ödüne çekipdir. Munyň özi çeper dörejiligiň taryhyna dinanlaryň keşfine möhüm orun berilendigini görkezýär. Häzirki döwürde paýhasly pederlerimiziň dörüden nutkuluk ýollarynyň üstünlükli dowam etdirilmegi netijesinde gelin ýyllaryň el hünäriniň, olaryň edebiniň we gözelliginiň çeper dörejiligiň esas mowduklarynyň birine öwürlendiginiň aýdyň beýanydyr. Medeniýet Ministrliginiň we Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyna sergä gatnaşylar halkara dinanlar gün münasibetli giň meşhurly gözden geçirilişi guramaga döredilen mümkinçilik üçin gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman terdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem olar şany dinanyň hormatyna gurulýan sergide goýulan suratlarda dinanlaryň wasfynyň ýetirilendigini, munyň bolsa türkmen gelin ýyllaryna goýulýan hormat dugyny aýratyn nyktadylar. Sergide goýulan eserlerde gelin ýyllarymyzyň milli ykdysadymyzyň dürli puwdaklaryna çekýän asylly zähmetleri, olaryň medeniýet we sungy dulgymynaky, sport giňişligindäki üstünlikleri, nesil terbiýeti baradaky tagallalary öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň suratkeşleriň dörüden eserleri türkmen dinanlarynyň edebine, olaryň nesil terbiýelemek ýaly asylly işlerine bildirilen belent hormat hökmüne kabul edildi. Gelin ýyllaryň ihlasy zähmeti, jowher zehini bilen dören we amaly haşamsyň otunyň görnükli nusgalary hökmüne ikrar edilen milli halyçylyk hemde keşdeçilik sunuwatynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň tanywyna girdilmegi, müňýylliklardan göz başalýan milli gymmatlyklarynyň dünýädäki şöhratyny has artdyrýar. Sergä gatnaşyjylar ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneleriň hormatyna gurulýan şäherlere gatnaşmak we çeper dörejiligiň ajaýyp eserleri bilen ýakynan tanışmagyna döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan bede watly Atmuradyň mekany ýylynyň mylaýym howal bahar pasynyň ilkinji pursatlaryny halkara dinanlar gün münasibetli gurulan sergide gelin ýyllaryň wasfy belentden ýetirildi. Munyň özi ýurdumyzda giňden toýlanýan bayramçylyklaryň şadlyk şowkuna betlenen dabaralar we medeni hemde sungat şäherler bilen utgaşýanlygynyň nowatdaky beýanyny öwürli.